Ha bir oglan ala şol goşuljak oýna görjek diýenmişler ýerinde. Oýna bilýäňmi Jennet? Işlilersiň. Ýok ýok bir bir däl. Sene kardeş şeýle sen awçy bile bolýaň menem. Üçimiz bolýasda ýene. Üçimizmi? Ha beýleki Daýanç goşulman bolýanda sen. Daýanç barmy? Men kaka aýtdy sola bolsam ýören kowalady. Ha bolýan. Jennet sen oýnajakmy? Hala. Sesiň gelenok. Bolmasa men geçäýin-ow. Tapawudy ýok, içki bolsa-da, ikiki bolsa-da. Men oýnabilemok-da, Daýanç daýanç bar sen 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 Jennetiň ýanyna geç, menem kim şo Ury diýýän şoň bilen bolaýar. Hawa. Men barybir oýnabilemok-da. Kim urup boldy? Meň bilen gladiator. Gladiator. Sen adam oýnaýanma bir gyz aljak. Senem ýanyňa dört adam alyp çadam açyp oýnap göräý. Allah şu adamy. Bolýa bir gyz alynda. Edil bul hata aýtdyr şondan çykdym. Oňa çile tak şeýle oýnap durarmy? Ýa oýnajakam garaşalym. Tapawudy ýok. Ýöne sen aýdyp göräý. Ikimizmi? Ýok ýene birini alýan diýdiň-a. Ikikä diýdiň dämi şu wagt? Ikikä bolsa onda seret neme Meret sen Fury bilen bile bolmaly bolýa. Ha, şeýlemi men odinoçnymyka diýjek. Boldy boldy. Boldy menem neme bolýa düşmeli bolýa. Bolýa. Boldy dagalyň onda. Men kim bilen bolmaly bolýa sana? Meret. Bir toýaýma Fury diýen meň bilen bolsun diýip duranlar. Geç ýeriňe. Gowy oýna, äý, maska. Maskara däl bak. Ýok, howa gelme. Howa gelme. Çolak. Gitdi. Göräý-dä oýny. Men gidedir o. Ýataýyn onda. Gyzyň ady kim? Açan Geldi aç bereýin ýok bir oýnaşdy. Näme näme? Näme çykdymy? Wah. The blue team has scored for the Oýny first ver time. Kaýha. Öwünýär diýä birini aldym. Gelýän kim aý Fury. Allah no. Uf boldy. Düzmeli la Allah. Bagşla Jegun. Kanka Wah iydi kanka. At at at. At haýda erkek gör. Senem gitme. Kaç kaç. Wah ok gutardy. At at. At hay erkek gör hay. Bar gel. Tamam ya da sen. At at gel at. Oğlum süremin mi? Ey ana Fury yok. Eşek ettim bolyn. Oğlum süremin mi daha ya? Menem öwrenýän ana o kar para o. Şun ýaly. Diyor. At at at. Wah. Gel atmaga gerek endi. Maňa ýetirme de. Dur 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 dur. Öyle. Wah. İkiler bar bar bar. Kar ýetem moktan. Erkek. Vay. Alle. Çık çık çık. Sen ölüm. Wah. Ma geldim. Ne ha? Diýdim walla çykmaga oturyp bolmaz ha. Haydi haydi. Olar iki ha. İki iki taraftan öyle. Ne? At. Ýetişmedim ha. Ana. At. Oy, dün kaç kaç. Killing spree Ömrü for the kaçar red ya. team. Ne ya? Ya. At. Atay atay. Erkek. Mamende. Sen onu ýet, onu ýet. Değerde. Oğlum onu alypdyr ha. Dur dur dur. Ne yapıyorsun? Ne öldürdün? Oradan ya. Wah, ikiden gapjadylar. At. Ýetişmedim ha. Oğlum. Al gönder. Gel gel. Oynama oynama gel gel. At at. At at. Nerede atay? Benim üstüme aldım. Oy. At at. Vay Ferhat men atdym hem ony kar da ýetişdi. Brokla. Brokda almaly ol ony ha. Bravo Mane iyi. Can yok. At. Atay erkek koy. Can yok. Öldü. Wah, iydi. Neresi iydi? Erkek. Arkany atdy. Durmadım. Geliyor at at geliyor. Alma alma iş adam. At at. Ya yok orada da var. Seni yer kardırır mı? Sen bekle ama. Anda anda. At. Yer. Ferhat Kelbeden idi. atýan olun peýda ýok, kar da ýetişdi. Can can can. Can yok. Aman neydi? Uy, ne? Aa, o kıyım yetti daha, ne var buradan? At at. Bu ne atdy uray? Atay şunu vur atay. Duran ha atay. Ýok, ol Ferhat dur. Ýyldyz ha ne burada da etdi. Urka seni gel. Sen durmay. Ay iyi. Jana Ferhat jana. İyi ya. Kasaýna burmun atmaň meni, oýun etdim men. Burman atmaň meni. At at. Vah atmadın da ataydın yanına. Ok çalyşyp geçen ok o näme diýen. Geldi kaç ikilediler. Erkek. Ey jan galdyrtmadyň da bu gün maňa. Kaldırmadın. Gelme iyi Gel gel gel. Erkek. Git lan. Hova yorlarını. Ama bir at at at. Çıktın at. Half of the match is over, and the blue team Wah, arkadan at. Elinde duruyor. The blue team is in the lead. Kınıklar. Ya Ya bak var ne var? Uy. Okunuyor da yani. Wah. Le. Kezama. Biraz. Bot gelýär da diýdi. Getir. At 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 hayır. Şşt, ok at dur abi. At. Çıktım. Tat diye gel. Hayır. Çıkıp. Gelýär ola. Gel. Tüy dedim ha. Hani bu? Tüf tüf. Senin tüy kırmadı o tüy kır diyeyim. Ama diyeceğim. Killing spree for the red team. Näme etýän onda men? Uğrat cansa dur ya. Ay, çynym etmän oýnaýan. Girelim de Allah'ın At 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 erkek bu. Oyna oyna oyna. İki yana iki yana oyna. İlgin ilgin ilgin. At. Oley. Alt etme var da. Benim anlar öyle görüyorum. Gel sen yetere. Bu abi kendi öyle. Wah. Bile. Killing spree for the red team. Buruk daly bilen o bulan geçen kar var. ha, Kelle gabatlaýmyş. Be careful! You're losing the game. The blue team doesn't have a lot of time left. Gele padyaş kessene merdana oturup olma sen. Durun. Dur bir dakika. Bir Ay. dakika. Ay, bera. Ha. Ne geliyor? Ay bırak yeri yok olur ya. Ay tuma yok orada yeri. O var mı onun yanında? Ha, o gitti. Gel ver. Dur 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 dur. Dur. At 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 at. Gir. Yine havada yattı ve baş. Ya ne yapayım Yine dur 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 bunun yanına var bakayım. At. Gir. Kick. Yine vur. Çıktı yine. Şey de padyaş görmeden oynar. Öpücük. Dur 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 at at at. At at at. Ay. Vah. Ola. At değil mi? Ay bile. 40 mı olur mu? Olur Allah. Wow, nereye sen? Oyna ya pure. Dokun. Benim oyunum oydu. 18 alıp duran. Ya Nuran sen bunu yapsın. Eline sağlık, eline sağlık diyesim bilýär şu an. Eline sağlık diyesim belki şu an dara. Alo. Alo. Ses var mı? Ba ba. Bira getirip var yok. Men emir tuttu. Vallahi emotlar bitjek bir. Alacak. Mesela bolan ay. Alacak geldik ha varmadı. Yakın. Haydi tabar bile olmalı. Ya bazen. Den gladiator kabul edin. Oh, what's up? Şimdi dile dile vaqt vaqt dira çıksın diye. Bey be. O nira baktan den gelýän diýdim de benim bana. Yo, oyun ola. Olay çıkmadı mı canım? Oyunda. Men duracağım bırakın. Belli ya. Garaş. Mana evet. Kara çıkar ne güzel orası. Kara kuyruklu. Kala kapılar kala kala şov deyip ilk önce okamıştım ben şunu. Vahşi şey de okadım ama. Cennet kim kamanda olup görür Ay men onu oturup baglaýmasam no, awy man çykýan ýerinde. Değer duruşturuyor. Oraya başlamam. Sebepkär cennet ha. Ha. Başlarla oynadım ben yaman namus ettim ben şu anda. Ay bir de ben. Ben öyle kolay kolay ölmem. Ne kadar komik ya. Ben öyle kolay kolay ölmem. Ne kadar komik ya. Çık çık çık. Ýer öyle oýnaýar. Hatta Ne attım o? yok oldu. Öldün zaten bırak anladım. Ya ne yaptın yok. Dur tema farklı ne gibi. Ay götünü lan da oturdu. Tuk. Kimin ne? Eret bile men mi? Oo. Geçti. Git. Yine. Ne o meğerse mere. Gopa geç. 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 Yavaş. Ne kem kara? Han mı yok mu? Oo. Ha, oynamak. Karlan öyle ben her lan ne var. Ýem 24 alma janym elde diýip. Meni jeýtdirýär. Bir adamyň iki gezek ýa ýene gezek bolýar da. Ertir baglarym Marked a bar. location. Gelýän sen. Özüm gelýän Merdan. Özüň daşyna gelýärsiň. Team match. Let's go. Ola barjak bol. Başladım ben. Men garşy oynap görüm şoňa. Indi gel. At. Doğru. At. Mına ýüz vur. Anla ya. At at. Gördün mü? Çek. Has scored for the Yine atış. first time. Yok bulam atış eken. Ay oh goba atış eken ha. Benim goşalım diye bir üründe alacak ama. Ey. Bırak bırak bırak. Sen hiç Gel gel gel. Gel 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 gel. Buna sataşma. Ey vur beytme ha. Ya ben o aldım da. Yaman orada. Tahta gönde o. Gön kelle de yok kelle. Tuğrun ayır hana. Sana ayırayım şu ayağı çalışıyor Ay ama. ay at at. Ey. At hay. Hop. Yok ay seyredeceksin sen o. Aşağı daha uçan o. Barın yok lan. Oydun ha o. Baray baray baray. Ay. Bile oklap ýer Bak arkadan geldi ya ama o. Garınlar. Kolay erkek gol. At say hemen baray. At at at. Erkek. Geniş at. Buna da tüykün. Ey Ferhat bir gerek at ya alan. Olur, abi, ikinci tamam. Kar alan. Erkek dur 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 dur. Hoğlukma hoğlukma. Brokta alan o. Hoğlukma hoğlukma. Sans bak. Bolly bundan o. Bundan o. Vay ýetişmedi ha. Bak kaçmam yetişmedi. Boşkan ırna dur kamat ya o. İlk geçtin ha boşkan atanı. Oraya yetti. Aydın ha onu. At at at. Bu beğendim. Erkek. Por gitti. Bile sen ne dur? Ok çalış ya dursana o. Yok. Tay basma. Ok çalsan öyle tay bastım. Yarın. Olam gitti. Meret maňa meňzejek bolmasana. At at. Vay şewap bilen o. Ay iyi değil mi? At. Erkek. Kaç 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 kaç. Kaç. Sonuç ne olur? Aldın mı? Dur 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 dur. Hareket et. İki, iki yan hareket et oyna. Hiç. Yanlış mı? Var varın yanında var ha. Öyle. Merdan ýüzüň başa. At. Ýüzüň başa ýüzüň gidýär. At at. At. Vah, Ay, öyle. ikindi galadynda gelip görme. Kankam ara Türkmenistana ne 24 uğrat diýende bolmasa maskara. Ay, Ha, bana gene mi öldün? Gene mi öldün? Men hem öldüm. Atay bir gelecek atay halalını okuy. Bir iyi okuttur iyi kecer. Erkek. Ağladın mı? Bol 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 bol. Bunu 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 mala erkek bol. Ana, iyi kızım. Bak yanlıştın. İyi kecer. At at. Vah gallo. Buri. Durdum da. La. Hadi bir ettin. At at. Boş yere atma. Ho. Oğlum. Git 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 git. Git git sen duruyor atma. Reloading. Sen o kutu acayip dur var mı? Var var var. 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 Mümkün atma onu at. At at. İyi mi? Ay, Sen at. dur ya. Kellerine doğru ama sen diňe atandan atın o. Ya utmazok bolýan. Ha olur kömek diyorum. Ha. At at. Erkek iyi iyi. Ey, İyi kızım. oklap. At. Vay, Bu ne? ýetişen o. Gön kellere doğru. Diňe Gön kellere aray bile. Bile işte ma işte. Bir minut. Yap yap. İzlen gelýär. İyi lan oğlum. Kelle doğru da I need a weapon. Erkek o kellere. Ha, At. Bu elle. Yapar. Yaptım gıyır verme. Ne gıyır. Ana. The red team. Hany? Is in the lead. Iyi. Dı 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 dı. Demek bir almasa iki de alýar. Aýak seni gördü ha. At. Bak kellet de ýaňy. Ya. Sen niye çykyp barýan? Dünýäli yerlere de. Vay, haýsy aldyr bular? Half of the match is over. And the red Bravo, team ver o ama is in the yangın lead. başladı galiba. Bar sen gittin. Kelle de dur at ha. Kelle varanda at. Tapdyr ha ýekeje. Ýekeje kelle varanda tapdyr. Tapdyr ha. Tapdyr. Ülke. E, kelle varanda tapdyr ha. Oku ho. Ya neden neden? Berdan diyor. Aldy. Vah! Porin aldım mı mele var? Vay. Yandı mı? Hadi hadi. Buraya geldik mi? Vah! Yok yok orada. Killing spree for Abi. the red team. Hey bile. Yok orada. Bakalım. Buraya geldik. Nice shot. Bak giriler dönüyor. Hakiki bad girl eken oğlum. Adını bilmem olmaz mı? Teredo. E men atýan ol kar ýaman ejiz gelýär emir öwlerň ýanyna. Döşden atsan alan okda şo döşden atdym bunu. Ne? Vay ya bu ne? Atval ya. Bildin mi? Öyle nerede mi? Reloading. Atma bunu. Killing spree for the blue team. E kar hiç iyi değil ya. Ejiz o kar oldu o emirim doğru. Ne ister? Oraya yanıyorum. Aldy. Menem aldım. Cennet, cennet. Be careful. Bile. You're losing the game. Benim okum The kan red var team çalışıyor is abi. about to win. E 36 vallahi vallahi bile ýeňildi o bu ýerde. Enemy down. Aldım. Haroş. Ne bu neyle ben düşünüyorum. Ben öldüm ben koydum. Ýene sen de bir ýerde şu atır satlyk diýip. Aldy. İyi bir şey. İyi bir önden. Vah! Çykdyň alýadym muny ýetişmedim de. At bile eşek münen ýaly o M24 bilen ara ka. Ne boldy? Mutfakda boldy ýeňildikler. Däl ataýma Red ony. team Vay. victory. Sen öldün gerek. Özün öldürdü ýaşy. Ýok. Yok. Ölüm. Bir wagt Gelip oturýan. Bäh, deň ýaryny alýan ekenim o meneme. 12 22. Otuz bire otuzda. Bas, öldür ay, kuri.